mahkum ediydi adamlar. Adamlar sizden ulu doğunlar haýyş we dünýäde kellämden aparatda boldum, kis taýyrtdym, çep haftarlan rıň bilen 19 tikinişdi. Şunday ýagdaýym bolman aňyrdan pulam elmedi, ýollaram ýapyp işsa dedi bilmedim, elimde bir man pulum ýok, pasportum bilen kimligim barny alyp galdy, özüm Alanyňa alyp kak geldi. Mardan giresem öldüm. Öýden hem hiç kim gelmedi, hoşsarlan berdi, doğunlar kömek edin, gayrat edin. Barnysan sizden ulu haýyş. Ödemeli puluma 48 milyar barnysa borcum, o pasportum bilen kimligim alyp galdylar, gözümem bir wagtlar aparatdan açyk galdy, gözüm apagyp bir wagtlar gözümem ýapyp görenok. Görýärdi, gözüm açyk durýar, ýumulanyp. 2 saat çağam, ma bir ol bir gydym, özüm kwartirant ýaşapdy. Şunday ýagdaýym ýok, kyn bolmasaňyz kömek edin doğunlar. Ejenim gözü şunday 2 ýyldan bäri sahyr bolup gözleri ýapyldy, şoň üçin gaýtdym. Özüm İstanbulda şu wagt Nevede Başakşehir hastahanada ettirdim, ýykyldım, skor alyp gitdi. Kyn bolmasaňyz adamlar kömek edin, ýagdaýyňyz bolsa. Ejenim gözüni açdyrdım, şondan şeýle boldum, özüm şo ýagdaýa düşdüm. Ýagdaý öň gullukda 2003'de näre bar eken bu ýene bilmedi hiç kim, aňarda bilmedim hiç sady. Bärik gelip bildirdim. Şu keselim gowady, ennam janym asmady, aýaklarym asmady, ýörebilmedim. Şeýden ýykyldım. Ýykylan soň barnysa götürdiler. Bilemok özüm hiç sady. Ertdiler şeýdi. Gözlemem ýok, pasportum alyp galyp özleri etdiler. Ýöne näme deýin, men şu ýagdaýym bolmasa haýyş etden doğun. Gayrat edin.